Men galdyryp bilemok türkmeniň çäresizlikden döwlen erkegini. Men galdyryp bilemok ýoksullukdan özüni satan zemanyny. Men galdyryp bilemok boş seňildäp ýören türkmeniň ýitirilen neslini. Men galdyryp bilemok taşlanan çağalaryň ahyny alasyny. Men galdyryp bilemok cennet ýurdumyň jehenneme dönmesini. Men galdyryp bilemok ahlagyň, wyjdanyň ýok bolup ikiyüzlülüğün, binamatlyň moda bolmasyny. Men galdyryp bilemok türkmeniň bir-birini iýip öldürmesini. Türkmeniň iň uly günäsi alçak, ikiyüzlü arkandan bıçak urýan düşmanyň garşysyna mertlerçe durmakdy. Gördüler ki türkmeni açyk söweşde ýeňip bolanok bizi içimizden dagatdylar. Biziň gymmatlyklarymizy, degerlerimizi bize garşy ullandylar. Bizi öz içimizde özümüzi ýerýanak etdiler. Türkmeniň içinden bigaýratlardan dönük döretdiler. Ýöne şunu bilin ki hemmemiz bir geminiň içinde. Hemmemiz ýalňyşanam, jahilam, jelladam, hemmemiz bir geminiň içinde. Polisler, harbylar, sunga işgärleri, siz halkyň çağasy. Bilýän mejbur etýändirler sizi, zor bilen etdirýändirler. Bilýän her kim bizar boldur şu rejimden. Bilýär, hemmesinden bilýär ýöne siz halkyň çağasy. Polisiýamyz, eskerlerimiz, taýaklamaň halky. Beýdip ýaşap bolmasa, bir ýerden başlamaly bolar ha. Halkym, men sizi milli direnişe çağırýarym. Taşlalyň şu rejimiň organlaryny, barmalyň şularyň işlerine, halka zelal beren işlerinden uzak duralyň, barmalyň. Gaharmada käwagt diýär, ýakmaly, gyrmaly, otlamaly bulary diýip. Yok adamlar bir gysym bolup kaldy. Haýtymyzy otlaly, haýtymyzy ýakaly, haýtymyzy öldüreli. Bir gysym bolup kaldy. Bir ýerden başlamasak ýok bolma noktasyna geldik. Bugün bar ertir ýokby. Gelin adamlar, gelin ele vereliň. Bileliň şunu, hemmemiz bile bolup rejime garşy duralyň.